أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله مولانا العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لأحد عندنا يدا إلا وقد كافأناه إلا أبا بكر فإن له عندنا يدا يكافئه الله بها يوم القيامة وما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعلا خير البرية أتقاها وأعدلها إلا النبي وأوفاها بما سملا والثاني التالي المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسلا وأول الناس منهم صدق الرسولا Tamamy hazyryny mejlisden we eşitgüçi muhlis mutedeyyin musalman byradarlardan haýyş etýän, yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ikilenji dersi Ikilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýary gary, dosty wepadary, Hulafai Raşidin we çaryýarlaryň awwalkysy Abu Bekr Siddik bi awazy belend aýdyň razyýallahu taala anhu. Bularyň Ýaşlary barasynda we bularyň iffatu, pakdamanlyklary barasynda we bularyň şeklu, suratu, syfatu, hilýeleri barasynda we musulman bolmaklygy barasynda we sahawaty barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki mejlisde huzurlaryňyzda Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň mübarek atlary, atasynyň atlary we künýeti atlary we hemçüen lakaby atlary we nesepleri huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden Allama Jelaleddin Suýuty rahmetullahi aleýh Taryhul Hulafada aýtýarlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu iki ýylu näçe aý Soň tawallit boldy diýýär. Taryhy Yslam kitabynda beýan eden ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu paýgamberlerimizden iki ýyl-u iki aý kijjikdi diýipdirler. Iki ýyl-u iki aý kijjikdi paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden. We bazy rowaýatlarda iki ýyl-u iki aý paýgamberlerimizden ketdeti diýibem gelipdir, emma ol rowaýatyň özi zaif eken. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden tawallit bolandan soň iki ýyl we iki aýdan soň Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu tawallit bolan. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň hem halaty tufuliýetlary we halaty şababiýetlary maýdajyk oglan halatynda, jawan halatynda Orta ýaşar halatynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şekilli iffatu, pakdamanlygu, sadakatu, diýanetdarlyk bilen zindelik eden ekenler, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ýagny Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň Oglan pillelerinde, jawan pillelerinde, nowjawan pillelerinde olardan hiç bir kowmuň özi, milletiň özi şikaýat we aýyp tapmandyrlar ki, munuň özi jawan pillesinde pelany ýaramaz iş etdi diýip hiç kim aýdyp bilmäpdir. Şunça bularynyň özi öz jawanlyk wagtlaryny pakdamanlyk bilen Amanatdarlyk bilen, iffet-u taharat bilen, sadakat-u adalat bilen bular jowanlyk halatlaryny ötüripdirler. Araplaryň içinde zamany jahiliýetde fahaşlyk, aýýaşlyk, zenekebazlyk, saz-u surutlaryň özi zamany jahiliýetde rowaçdy. Şeraphorlyk amdy, hiç bir hanawada ýokdy ki onda şeraphor ýok bolsa. Şunça şeraphorlygyň o zamany jahiliýetde islam gelmezden owal amdy. We şonuň şekilli saz-u surut, raks-u dans, kenizleri, aýallary oýnatmaklyk, saz-u surut etmeklik, aýdym aýdyşmaklyk, bul resm-u rowaçlar amdy. Amma Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu bawujudi ki mantykanyň özi, gyşlag u karýanyň özi şarapdan doly bolup durup hem bularynyň özi jowanlygynda bir urt şarap içmän ekenler Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Aýşe Siddika razyýallahu taala anhu enemiz aýtýarlar. Ma kale Abu Bakrin şi'ran kattu fi jahiliýetin we la islamin. Zamany jahiliýetde we zamany islamda Abu Bakr Siddik hiç billäsinde bihuda şi'rlerini aýtmapdy diýdi Subhanallah diýen awazy bilen. Agzyna bir aýdymy alman ekenler. Bul Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu çaryýarlaryň owalkysynyň sypaty. Şol jihetden bizler bu sypatdan gaty mutasyr bolmaly. Bir wagt bir ýaş pillesinde eşiden bir sazymyz bir aýdymy ki sazandalaryň aýdymy gulaga siňip galan bolsa, bazylaryň özi işläp ýören pillesinde Ýa haýsy bir sapara gidip ýören pyllasynda, ýa haýsy bir mejlis-u marekelerinde şony wird edip oturýar, şol aýdymy bilmän aýdyp oturýar. Hyňyrdanyp. Hazreti Abu Bakr Siddigiň özi na kasdan, na sahwan hiç pyllasynda agzyna bir sazandanyň aýdymyny talaffuz etmän eken, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şunça bularyň özi öz zabanlaryna pugta ekeni, jawan halatynda. Zamany jahiliýetde Wa laqad taraka huwa wa Usmanu şirbal hamri fil jahiliýe Hazreti Aýşe Siddiqa enemiz razyýallahu taala anha aýtýarlar ki, Abu Bakr Siddik bilen Osman Gani razyýallahu taala anhu zamany jahiliýetde Bawujudi şeraphorlyk am bolup durup hem bularynyň özi şeraphorlygy terk edipdi, hergiz şerap içmapdi diýýär Subhanallah diýiň awazy bilen. Ana şunça bularynyň özi öz izzetlerini, abroýlaryny. Hyfazat etdi. Rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhudan sahabe-i kiramlaryň mejma'u mejlisinde soraldy. Hal şeribtel hamra fil jahiliýa? Aýa siz zamany jahiliýetde musulman bolmazdan owwal gödek pilläňiz, nowjawan pilläňiz, Jawanlygyň junun-u diwanalygy kelläňizde bar pilläsinde, şo pilläsinde şerap içdiňizmi diýip sorapdyrlar. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu aýdypdyrlar ki, Auzu billah, Allaha penah alyp barýan şerap içmeklikden diýipdir. Subhanallah diýip awazy bilen. Men hergiz şerap içem ýok jawan pillämde. Zamany jahiliýetde bawujudi ki tamamy milletu kowmy arabyň ekserisi şeraphor bolup durup şerapnoşlyk toýlarda mejlisu marekelerde am bolup durdy dini yslam gelmezden owwal lekin Hazreti Abu Bakr Siddik Allahnyň bargahyna şeraphorlukdan pena diläp bularynyň özi şeraby terk eden eken subhanallah diýip awazy beren. Soň sorapdyrlar welima Näme üçin siz şerap içeňiz ýokduňyz? Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu jogabynda aýdypdyrlar, Kuntu asunu irdi we ahfazu muruwwati, fe inne men şeribel hamra kana mudi'an fi irdihi we muruwwatihi. Meniň özüm Hal ýörtdüm ki öz izzet-u abroýymy hifazat etsem, neň-u namusymy hifazat etsem we meniň özüm öz ahlakymy, adabymy hifazat etsem, şol jähetden men şerap içem ýokdum diýipdir. We men bilýärdim ki her kim ki şerap içdi, onuň izzet-u abroýy elden gitýär. Ol ýalaňajynam bilmeýär, lybasdalygynam bilmeýär, ol aýalynam tanymaýar, enesinam tanymaýar, nauzubillah, onuň ol doganynam tanymaýar. Ol bişerim, bihaýa, bineň, binamus bolup, tamamy izzet-u abroýyny elden berýär. Men halam ýokdum ki izzet-u abroýymy elden bersem şol jähetden şerap içem ýokdum diýdi, subhanallah diýip awazy berdi. We şonuň şekilli şeraphoryň özi öz ahlakyny elden berýär. Adab-u ehtiramyny elden berýär, kim bilen bolsa uruşjag-u, ýakalaşjag-u, jenjelleşjeg-u, onuň özi zalym bolýar. Meniň özüm halam ýokdy ki öz ahlakymy elden bersem, muruwwatymy hem elden bersem, ynsangerligimi elden bersem, şol jihetden men şerap içem ýokdum diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň bul wakyasy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sadaka Abu Bekrin, sadaka Abu Bekrin. Abu Bekr ras aýtdy, Abu Bekr ras aýtdy diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Abu Bekr zamany jahiliýetde jawan pillesinde, munuň bilen biz rafykdyk. Hemdiwaltyk, zamany jahiliýetde jowan pillesinde şarabam içen ýok, yzzet we abroýyny, neň-u namusyny hem elden beren ýok, ahlak-u muruwwet-u ynsangerligini hem elden beren ýok diýdiler, Subhanallah diýip awazy belent. Ana bolsa Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň iffet-u pakdamanlygy, fahşa-u munkar, şerab-u, qimar-u, zina-u, fysk-u fujurlygyň ýanyna hergiz barman eken halaty jowanlygynda hem. Bizler hem çaryýarlarymyzdan sabak almaly, ybrat almaly, aziz jowanlarymyz, aziz muhlislarymyz, bizler hem pakize zindelik etmeli, takwa we taharatly zindelik etmeli, ta ki Allah we onuň Resulynyň ýanynda izzet we şerafatymyz belent bolar ýanak Subhanallah diýiň bawazy belent. Jowanlyklarymyzy pakize saklamaly. Jowanlyk bir amanat Allah subhanahu we taala tarapdan. Şol jähetden bizler halaty jowanlykda, halaty şabaplykda bolup durup, ha bizler mukym bolsak öz mantykamyzda, ha musafir bolsak gurbat diýarlarynda jowanlyklarymyzy hifz etmeli. Şababiýetimizi hifz etmeli. Kyýamat gün Allanyň huzurynda jowanlyk barada soramaly. Wa an şababihi fima afnahu. Jowanlygyňy nirde fena etdiň diýip kyýamat gün soralmaly jowanlyk barada. Jowanlyk Allahtagalanyň bir muhim nygmaty bizlerge. Muny öz paýgamberimiziň sünnetine mutabyk, paýgamberimiziň ýary-gary, dosty wepadary, çar ýarlaryň awwalkysy Abu Bekr Siddikyň sünnetine mutabyk bul jowanlygymyzy ötürmeli Subhanallah diýiň bu awazy belent. Allah subhanahu we taala tamamy jowanlarymyzga mezid towfyk we hidaýat nesip etsin, öz jowanlyklaryny hifazat etmeklige, öz jowanlyklaryny Abu Bekr Siddik çaryýarlarymyzyň awwalkysynyň sünnetine mutabyk ötürmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awazy belent. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala onuň şekli suratlary barasynda Enemiz Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala rowaýat ki bulardan soraldylar. Sifi lana Aba Bekrin. Bize Hazreti Abu Bekr Siddyk razyýallahu anhu ataňyzy sypatlap beriň. Olaryň kadu-kawaralaryny, şekli suratlaryny we olaryň raftaru kirdarlaryny bizlerge aýdyp beriň. Hazreti Bibi Aýşe Siddyka razyýallahu taala enemiz aýtdylar ki, Fakalat kana rajulun abyadu bir ak ýüzli adam te, ak reňli adam te, nahifun hafiful aridayn we olaryň kawaralary ýogyn däl te, kawaralar niçge te, az haddan aşa zyýada semiz däl te. We hemçinan ma'rukul wejhi we olaryň mübarek ýüzleri hemişe mejlis-u marekede oturan pillasynda şerm-u haýadan ýaňa ýüzlerinde katra-katra deriň özüne mudar bolup durýardy. Gaýrul aýnaýn Olaryň mübarek gözleri şerm-u haýadan ýaňa hemişe aşak bolup durýardy diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ýol ýörän pillasynda, bazarlarda, köçelerde, mejlis-u marekelerinde hemişe nazarlaryny aşak edip ýörýärdiler, ýalt-ýult däldiler ki o tarap bu taraba ýaltyldap, merdimiň açyk ýapygyna garap, mahrem-namahreme garap, ýalt-ýult däldi, gaýrul aýnaýn, ki gamidul aýnaýn, we hafidul aýnaýn, Öz gözlerini hemişe aşak salyp ýörýärdi diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jähetden bizlerge bul muhim sabak ki, nazarlarymyzy hifazat etmeli, gözlerimizi aşak salmaly, köçede gezen pylla, bazarda gezen pylla, toý-u-märekelerde pyllasynda ýalt-ýultlap, o tarap bu taraba merdimiň neňi-namusyna, yzzet-u-abroýuna garap, öz gözümizi Allanyň kahru-gazabyna giriftar etmeli däl, Allah nejat bersin, amin diýiň bu awazy bilen. Abu Bakr Siddik hazratyň sypaty. Natil jebha, we olaryň maňlaýlary azrak ala tarap çykyp duranty. We aril aşaji, barmaklarynyň uçlary niçgeti. We mübarek sakgallaryna hyna goýýardylar. Sakgallary mäş bürünç bolan pillasynda Mübarek sakgallaryna olarynyň özi hyna goýýardylar. Ha, bul sypatlaryny Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň enemiz Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala anha beýan edipdirler. Hulasa, bularyň kadu-kawaralary barabar, çehreleri hopsurat, ýüzleri beşşaş, açyk ýüz, wa, ha, bularyň şerm-u-haýa ýüzlerinde bardy, gözlerinde çeş, şerm-u-haýa bardy we şonuň şekilli bular ýörin pillasynda azajyk eňilip ýörýärdiler diýipdir, aşak eňilipräk ýörýärdiler, taki tekebbur-u gururlykdan özlerine nejat berer ýanak. Ýeňsäni gaýşyp, synany ala tarap çykaryp, bötdürip gaýkyldap ýörin ýokdular ýörin pillasynda, azajyk ala tarap eňilipräk ýörýärdiler, Pygamberlerimiziň bi aýnyhy ýörişi ana şo rakamdy. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem hem ala tarap azajyk eňilipräk ýörýärdiler. Ki munuň özi tekebburdan nejat tapmaklyga bir behterin zeri'a u sebep bolýar we hemçinan nazaryň aşak bolmaklygyna sebep bolýar. Şol jihetden ýörin pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem we onuň ýary-gary dosty wepadary Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ýörişlerini ihtiýar etmeli. Azajyk ala tarap munhani bolup eňilibräk ýörimeli we nazaryňy aşak etmeli, meýdana ýalt-ýult bolmaly däl eken. Allah subhanahu we taala bu sünnetlere amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. We bularyň Islamy barasynda, musulman bolmaklygy barasynda Hazreti Abu Sa'd Abu Said Hudri radhiyallahu ta'ala anhu we hamçynan Hazreti Hassan ibn Sabit radhiyallahu ta'ala anhu Hazreti Maymun ibn Mihran radhiyallahu ta'ala anhu we sahaby kiramlardan rowaýat ki erkekleriň içinde awwalin musulman bolan iman getiren adam Abu Bakr Siddik radhiyallahu ta'ala anhu subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri. Ba-sarahat beýan etdiler, öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Ki meňa paýgumberlik, nubuwat we risalat berlenden soň, dini yslam berlenden soň, meniň özüm Abu Bekr Siddyka dawat berdim, ki onuň özi biduni çunu çara meniň dawatymy kabul etdi, diýdiler, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Başga her kime ki dawat berdim, onuň özi azrak tawakkuf etdi, taraddud etdi, wagt aldy. Amma Abu Bekr Siddyga dawat berdim, ki onuň özi meniň dawatyma lebbeýk diýip, bagaýry taraddud, bagaýry wakfa, bagaýry tahyra goýuşlykdan onuň özi kabul etdi diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Rowaýatlarda gelýär ki, paýgumberlerimize nubuwwat we risalat berilmezden owwal hem şonuň paýgumber bolmaklygyna Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň imany bardy, akydasy bardy. Bularynyň özi şoňa muntazir bolup ýörýärdiler paýgumber sallallahu aleyhi ve selleme nubuwwat we risalat bermeklige. Bul kaýsy wagtdan şuru boldy? Rowaýatlarda gelýär ki, paýgumberlerimiziň 12 ýaşlarynda 12 ýaşlarynda Abu Talyp bilen Şam tarapa Abu Talyp tijarete gitmeklik üçin sapar eden pillasynda paýgumberlerimizem ýahşy görýärdi, muny hem bile alyp gitdiler. Çünki Abdulmuttalybyň özi Abu Talyp ketde ogluna puhta nesir etdi ki, meniň şul agtygymy hiç bile ýanyňdan goýmagynyň. Hiç bile şunuň hifazatynda, terbiýesinde sustluk etmeginiň. Gerdenine goýup giripdi şol jähtden safara, Şam tarapa safara gitjek billasynda hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bile alyp gitdiler. Şamyň serhedine Busra diýen mantyka baran pillasynda bir rahyp, dagyň köweginde ybadat etýän bir ketdeken danyşment alym bardy. Munuň adyna Buhaýra diýerdi. We munuň özi şul karwanlaryň alnyndan çykyp, bulara mehmandarlyk etdi. We soň bilahyra hemmesini sorap, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ki ol goşlaryň ýanynda galypdy. Olary hem alyp geltirdi. Pygamberlerimiziň möhri nübuwwatlaryny görüp, aýtdy ki, mana şul ahyr zaman pygamberi bolmaly diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Muny alyp gidiň, Şamda munuň duşmanlary Şam memleketde bar. Ki, olarynyň özi bugzu, adawatu, hasadatu içgazatdan ýaňa ýene katl edamasyn, zerer ýetişdiramasyn, muny wapas alyp gidiň diýdi. Soň ortalarynda meşwere edip Abu Talybyň özi kimiň bilen ibereris diýdi. Şo pillasynda Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu bilen iberip goýberdiler wapas Mekge-i Mükerrema tarap. Şo pillasynda Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhunyň imany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nubuwwatu risalatyna şuru bolupdy subhanallah diýip owazy bilen. Şol jihetden pygamberlerimiz wagtyky nubuwwat we risalat berildi. Hazreti Abu Bakr Siddiga owal bilen dawat berdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu biduni çunu çara Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatlaryny kabul etdi subhanallah diýip owazy bilen. We hemçinan Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge iman getirenden soň Musulman bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ta wafat edinçan hemişe her halatda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda sag çepinde tapylýardy subhanallah diýip owazy bilen. Safarda bolsun, hazarda bolsun, kynçylyk halatda bolsun, aňsatçylyk halatda bolsun, mejlis-u marekelerde bolsun, Her ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň habargirligini etýärdiler, himaýat etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň himaýatynda, sag-u çepinde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu tapylýardy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu sahawaty barasynda Kablen huzurlaryňyzda aýaty şerifani tilawat etdim. Mutawajjih boluň. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu zamany jahiliýetde hem tamamy suruwat wala serdarlardan, ahli suruwatlardan, baýlardan, sermaýadarlardan göre zyýadarak sahydy. Ibn Dagananyň özi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň bularyň sahawatmentligini taryf etýär we kaýsy bir mejlis-u marekada beýan etýär ki innaka la tasilur rahma bişek seniň özüň eý Abu Bekr sileý rahm etýärsiň inagalaryňa kowmy garyndaşlaryňa himaýat etýärsiň Hemkarlyk etýärsiň, olary goldaýarsyň. Olarga maly, jany taawun etýärsiň. Wa tasdakul hadisa, sen hemişe rast gepleýärsiň, hiç bile ýalan gepläň ýok. Wa taksibul maduma, ýoksuz adamlarga seniň özüň öz kesbu karlaryňdan, maly döwletu sermaýaňdan kömek we hemkarlyk etýärsiň. We tu'inu ala nawaibid dahri. Seniň özüň zamananyň hadysalary, musybatlary ýeten adamga seniň özüň hamkarlyk we kömek etýärsiň diýip, Ibn Dagananyň özi bir mejlis-u marekada Abu Bekr Siddik razyýallahu anh taryp etdi, Subhanallah diýip awazy bilen. We hamçynan musalman bolandan soň şunça bularynyň özi dini islamga Kuranyň ýoluna harç etdiler, masraf etdiler, gurbanlyk berdiler, sahawat etdiler ki Allah subhanahu we taala bir surany Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň sahawaty barasynda nazil etdi Suratul Leýlini subhanallah diýip awazy bilen. Şul suranyň ahyrynda Allah subhanahu we taala özi aýtýar ki we seyujannabuhal atqa we seyujannabuhal atqa Allah subhanahu we taala jehennemiň odundan nejat berer. Jähennemiň odundan uzak uzak eder, pena berer. Ol takwa bendäni. Ol takwa bendäni. Ol kim ol? Ellezî yu'ti mâlehu yetezekka ki onuň özi öz mallaryny, döwletlerini, sermaýalaryny Allahnyň ýolunda berdi, paklik hasyl etmeklik üçin diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Wa ma li ahadin indehu min ni'metin tujza. Hiç kimiň onuň üstüne bir aşyryp goýan ihsany ýokdy ki onuň bedlesini beren bolsa. Onuň üçin däl fakat. Illa ibtigaa wejhi rabbihil a'la. Meger halis öz a'la, belendu, ba-azamet Perwerdigarynyň ryzaýatyny kesp etmeklik üçin mallaryny harç etdi diýip Allah Taala Kuranda onuň taryf we tawsyflaryny beýan etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Perwerdigarymyzyň özi wada etdi ki, Wele sewfe ýerza we an karyp. Allah subhanehu we taalanyň özi Abu Bekr Syddygy kyýamat güni Jennetil Firdewse dahyl edip, jennetiň guna-gün nimetlerini berip, ony razy eder, hoş eder diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahawatlaryny taryf etýär Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhunyň. Aýtýarlar ki, Ma li ahadin indena ýeden illa kad kafanahu. Hiç bir adamyň meniň üstümde ehsany galmady ki, maňa ýagşylyk eden bolsa, men onuň bedlesini, ywazyny bermedik bolsam. Her kimi ki maňa ýagşylyk etdi, maňa mal masraf etdi, maňa hyzmat etdi, maňa ehsan etdi, men onuň bedlesini bul dünýäde berdim, illa Aba Bekrin, meger Abu Bekriň eden ýagşylygyny men bul dünýäde onuň bedlesini berip bilmedim diýdiler pygamberlerimiz, Subhanallah diýip awazy bilen. Illa Aba Bekrin. Fe inne lehu indena ýeden ýukafi'uhullahu taala ýewmel kyýama. Onuň şunça maňa eden ihsany kän, şunça maňa eden harju masrafy kän, şunça maňa eden himaýaty kän we şunça eden sahawaty kän ki, men onuň ihsanyny ada edip bilmedim, dua etýärin ki, Allah taala kyýamat güni ony ata etsin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana boldy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň eden taryfy we hamçynan Hazreti Abdullah ibn Abbas razyýallahu anhu nakl etýärler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki ma ahadun indi a'zamu ýeden min Abi Bekrin Abu Bekirden görä maňa ketde ihsan eden, ketde ýagşylyk eden, ketde mali jany kömek eden adam ýok diýdiler. Tamamy sahabalarymdan görä Abu Bekr Siddik maňa zyýada kömek etdi. Ihsan etdi, ýagşylyk etdi, himaýat etdi. Wasani bi nefsihi we malihi. Maňa gamharlyk etdi Abu Bekriň özi. Öz janyny gurban edip we malyny gurban etdi diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Meniň dinimiň ýolunda janyny, malyny gurban etdi. Ki munuň wakalary inşallah aýandara silsile be silsile huzurlaryňyzda beýan bolar. We ankahani ibnatahu we munuň özi öz ýaşajyk gyzyny meniň aýalym wefat edenden soň özi aýdyp maňa meniň nikama berdi diýdi pygamberlerimiz. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şunça Abu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň eden ihsanlaryny pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem taryf etdiler. Ana Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu şu rakam şahsyýetdi aziz kowumlar ki olaryň özi ha halaty jowanlyklarynda zamany jahiliýetda we dini islamga müşerref bolandan soň sahawatda adalatda diýanat u sadakatda yhlasda diniň ýolunda janyny malyny gurbanlyk bermeklikde şol jihetden bizler hem mundan ibret almaly sabak almaly bizler hem öz mahbub paýgamberimizden çaryýarlarymyzdan Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhudan iffet-u, taharet-u päkizelik talim almaly we olardan bizler sadakat-u, adalat-u, diýanet öwrenmeli we olardan bizler sahawat öwrenmeli. Olaryň şujaaty barasynda we haýyr inşallah aýanda mejlisde olaryň fazly ilmisi barada we olaryň muhtalif syfaty hasenleri barada aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. We bir muhim mowzuga tarap mutawajjih boluň. Şul heftemiz iki şenbi günden bäri ötdi. Köp bir ganly hefteti. Köp bir gamly, dertli hefteti. Hepdäniň owalky güni şenbi günden hemmeleriňize malum iki resanlarda barha eşidip ýörsüňiz ki bizleriň Watany azizimiz Afganystanyň ketdeken ulamalary meşaýyhlary öten Watan Heratda Hajy Abdullahi Ansarynyň mantykasynda ki şo ýerde bir ketdeken Allah Taalanyň kudraty kamylasy bilen Perwerdigarymyzyň imtihany bilen zemin lerze gelip Bäş ulus-walyň özi mutazarryr boldy we takryban 2000 nefer aýal-u erkek, sagyr-u kebir şehit boldular. Müňlerçe nefer zahmy boldy we kança-ha neferler hali awar-u tahryp bolan ymaratlaryň aşaklarynda napedit. Bir hefteden bäri tamamy milleti musulmanyky ýüreginde gamharlyk bolsa, iman bolsa, öz musulman byradaryna rahmu, şafakatu, iffatu, atufatu, merhamet bolsa onuň özi durup bilen ýok, gözlerde ýaş sakladan ýok resanlarda görüp ki ajybu garyp halatlar ki ol musulman byradarlarynyň üstüne gelip galan. Ki hemmeden dilhiraş şu wakya ki bir musulman byradarymyz başga bir mantykada işliyor ekeni. Zindejan uluswallygynda munuň uýe, jaýy, familleri şo ýerde ekeni. Zilzile wakyasyny eşidip munuň özi bardy öýüniň üstüne. Gördi ki mükemmel öýi tahryp bolan 14 nefer famil hanawadasy bar ekeni. 14 nefer. Aýaly, gyzy, ogly, atasy, enesi. 14 nefer familinden bir nefer galmapdyr hemmesi. Jamy şahadaty noş edipdir. Bul pahyryň özi şul harabalaryň üstünde çapalap, şunýan aglaýar. Başlaryna topur seçip aglaýar. Ýa Allah! Ýa Huda! Ýa Allah! Ýa Huda! diýip dadu ferýat etýär. Muny eşidip, görüp gözlerde ýaş durmady. Ýürekler mum ýanak eridi. Allah Subhanahu we Taalanyň bargahyndan dilälik ki Allah Subhanahu we Taala olarga sabry jemil nesip etsin. Allah Taala ol müşkülat we musibatlaryň mukabelasynda ajr jezil olarga ata etsin. We hamçynan bir 14 ýa 15 ýaşar oglan. Resanlarda görýärsiňiz pahyr mallaryny alyp giden eken çöle bakmana. Wafas geldi gelip görse 7 nefermi 8 nefer atasy, ejesi Doganlary hemmesi awaru tamirleriň aşagynda galyp bularyň özi şehit bolupdyr jamy şahadaty noş eden pahyr aglap otyr we şonuň şekili kança eneler gyzlaryndan aýryldy perzentlerinden aýryldy kança atalaryň özi mähriban oglanlaryndan gyzlaryndan aýallaryndan aýryldy köp dilhiraş wakyalar boldy Bul barada bizler näme aksül-amal görkezmeli, näme iş etmeli? Hamuş oturmalymy? Hakyndan geldi, Hudadan tapdy, paly-amalyndan tapdy diýmelimi? Nauzubillahi min zalik, hergiz bu rakam gepi aýtmaly däl. Ha, bu bir Allah Tagalanyň imtihany. Şol jähetden bizler musulman byradarlarymyza gamharlyk we hamkarlyk etmeli. El-mu'minu ke-jesedin wahida. El-mu'minune ke-jesedin wahida. Pygamberlerimiz aýtýar, musulmanlar dünýäniň her künji-kenarasynda bolsa, hemmesi bir jisim şekilde. Iza-şteka uzwuhu, işteka kulluhu. Wagtyky bir adamyň bir kellesi agyrýarsa, eli, gözi, gulagy, agzy hemmesi şonda şoňa mutawajjih bolýar. Hemmesi şonuň üçin izhary gamharlyk we derdimentlik etýär. Şol jähetden bizler hem owalyn etjek işimiz, öz günahlarymyza toba etmeli, istigfar etmeli, ondan pend we ibret almaly, sabak almaly. Hudaý nahasa ýene hem bizleriň üstümize hem Allah Tagalanyň şo rakam bir kahru gazaplary bizleriň günahlarymyz sebäpli, nafarmanlyklarymyz sebäpli gelamasyn diýip toba etmeli, istigfar etmeli we ikilenji etjek işimiz olaryň haklaryna dua etmeli we hemçinan ol byraderlerimize Şehitlerine Jennetil Firdawsdan jaý dilemeli we olaryň bazmandalaryna sabry jemil dilemeli we olaryň mejruhlaryna şifaýy kamil we ajil Allah Subhanahu we Taaladan dilemeli we şonuň şekili olaryň mutazarrir bolan, bihanuman bolan, olaryň maýda oglanlaryna, aýallaryna, biwelerine olarga elimizden gelençe kömek we hemkarlyk etmeli. Her ýerlerden musulman byradarlar gamharlyk edip, Kömek edip, hemkarlyk edip, jany-maly kömeklerini, taawunlaryny ýetişdirip otyrlar. Bizleriň hem wejibamyz, gerdenimize lazym ki, elimizden gelençe kömeklerimizi jany, maly, zabany daryg etmeli däl. Şol jähetden hemmeleriňizden haýyş etýän, owwala-ha, hemmeleriňiz, sizler tarapdan men özüm wekalatan sizleriň paýamy tasalliýetiňizi, paýamy taziýetiňizi. ol musulman doganlarymyzy ýetişdirýäris ki, Allah subhanahu we taala olaryň şuhadalaryna behişdi berin nesip etsin, amin diýiň bawazy belent. We olaryň mejruhinlerine şifaýy kamile ajile mustamire nesip etsin. We olaryň bazmandalaryna sabry jemil nesip edip Allah subhanahu we taalanyň özi olaryň ýüreklerine sabyr, ýüreklerine mukawemat, ýüreklerine tesella nesip edip Allah subhanahu we taala dünýä we ahyretde olarga izzet we abru kamýaplyk nesip etsin. We hemmeleriňizden haýyş etýän bahaýr inşallah daşarda bir çadyr ýazylmaly çende bolmaly hal we kudrat eliňizden gelençe kömekleşiň Alhamdulillah mana bunýady haýryýalarymyzyň hadymlary Mutaaddit bunýady haýryýalarymyz ikiuluswallygymyzda bar. Bularyň her birekleri farahanlyk etdiler, dawat berdiler kowmy milletge. Eliňizden gelençe kömek we hemkarlyk ediň. Sizleriň kömek we hemkarlygyňyzy sadakatlyk bilen, adalat bilen, diýanetdarlyk bilen bizler şol mutazarryr bolan byradarlarymyzy ýetişdirip, olaryň bir noýy müşgülatlaryny hal edip bilsek, hemmelerimiziň izzet we abru we kamýaplygymyza we sowap we ejr jezil hasyl etmekimize sebäp bolmaly diýip, bularyň özi farahanlyk etdiler. Şol jähetden men bularyň farahanlygyna lebbeýk diýip aýtýaryn we sizlerden hem haýyş etýän hemmeleriňiz lebbeýk diýip elden gelençe maly taawun we kömek we hemkarlyk etseňiz, taki musulman byradarlarymyza gam şerik bolup, Allah subhanahu we taalaň bizlerge hem rahmy gelip, şu rakam musybatlardan, muşkülatlardan, afatlardan nejat berip dünýä we ahyretimizi abat eder ýanak. Dua ediň Allah subhanahu we taala hemmelerimiziň ihlaslarymyzy öz dergahynda kabul manzur aýlandyrsyn. Allah subhanahu we taalanyň ozal musulman byradarlarymyzyň hallaryna rahm etsin we hamçynan ýene bir dilhiraş wakyýa ki mana Falastinda musulmanlaryň bir ketdeken bir kişweriniň bir ketdeken welaýaty welaýaty Gazanyň özi ki takryban 200 lek nefer musulman onda bar. Munuň özi Israil ýehudi zalym gasyp sitemgeriň muhasyrasynda karar aldy. Amerika u Bartaniýa u Alman u Faransa u Italiýa ki bizleriň Kuranymyzy otlapdy bul betbagtlaryň hemmesi öz kömeklerini kiştilerde iberip ýatyr Israilga. Hana Gazzany masir et u musulmanlaryň hemmesini katly am et. Bular tururist u bularnyň özi nesil kuş u diýip bularyň özi hemkarlyk edip ýatyr emma musulman memleketler pahyrlar hamuş otyrlar. Bularyň hakyna dua ediň ki Allah subhanahu we taala olary bul muşkülatdan nejat bersin. Olaryň barklary kat edildi. Olaryň suwlary kat edildi. Olaryň taamlary, gyzalary, nanlary kat edildi. Hatda olary bir azat ýere çykarak ýoly bent edildi. Allah subhanahu we taala olaryň hallaryna rahm etsin. Mujahidinler ki olaryň özi mukawemet edip, kufrüň, Israiliň mukabalasyna kemerbeste boldular. Ki olaryň özi kellelerini eteklerine alyp, olaryň özi şehadete amada boldular Islamyň baýragyny serbulent etmeklik üçin. Watany azizini, enbiýalaryň watany, Pygamberleriň Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň watanyny, bulary kafirleriň nejes ol bedenlerinden, paýmalyklaryndan azat etmeklik üçin bularyň özi kemerbeste boldular. Allah Taala olarga himaýet we nusrat-y gaýbysyn nesip etsin. Amin diýiň bawazy belent. Allah subhanahu we taala tamamy küreý zemindäki musulmanlaryň hemmeleriniň halatlaryna rahm etsin. Hemmämizi gam şerik bolup, dert şerik bolup, gamharlyk etmeklige, yzhary derdimentlik etmeklige, haklaryna gije-gündiz dua etmeklige we olary ýatlap ýöremeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.